Görk görmegiňe aşyk kändir jahanna. Ýöne meniň kimin söýýän tapylmaz. Ugrunda men ölsem diýer haçanna, ölmeli bolanna ölýän tapylmaz. Aklym alyp telbe edipdiň tas meni, gara saçlan halky eýläp as meni. Säherler oýanyp bagyra bas meni, günörtan göreniň öýlen tapylmaz. Meger mendey ysga düşen benne ýok, yalan ýaşryk nädir emek senne ýok. Selaýyn söz, boş wadalar menne ýok, mendey dogurjasyn söýlen tapylmaz. Aşk bir şöhli, her kim gözün gapdyrar. Aşk bir derya, müň tahyry akdyrar. Oduňda tutuşup yanan tapdyrar. Mendey kebap bolup köýýän tapylmaz. Kim yeter murada jigerin ýakman, aşyga elbetde örtönmek hökman. Waspaňa söz gözläp gijeler ýatman, gara gözüne ganlar öýýän tapylmaz. Dünýä bir ýalançy, boş söze ökdi. Gaç onuň ýanyndan göterip ökçe. Aýdýan kändir, ýok sözler ýürekde. Ýöne çyny bilen öwýän tapylmaz.